O ses diýip hemme ýerde çig köfte bar. O ses. Nahar ýokda öýümizde. Şular diýýär şoň üçin. Şuny idare edende bolsa. Şular diýdi-dä maňa baja. Hä, ýaňky diýeniňmi? Reklamamyzy edip beräý diýdi. Ýöne gowy zatlar hakykatdan. Hawa sen diýdi bloger, bloger ekeniň diýdi. Reklamamyzy edip beräý diýdi. Menem ýok diýdim. Men diýdim Türkmenistan tanaýar, bärsi tananok diýdim. Dogry diýipdim gerek? Puluny bereris diýdi. Ýok, pulundan däl diýdim ýöne. Ahyr. Demi? Alyp nemeden haýry näme? Işe geldim akylym. Işe girmäne gorkýan-a, ýük üstüne ýük, şo başagaý bolup oturandyrlar. Hany ýa Allah, bismillah. Tren ýol tarabymyzda. Şoňa seretdim. Merhaba. Merhaba. Nätdiň ýerleşdirip bildiňizmi? Ýerleşdirip ýörsüňizmi? Geldimi soňky ýükler? Balagyňa gelişdirle aňryny alda hoş bulduk. Ýerleşdirdiňizmi makylym? Üçünji maşyn? Dördüncü, pardon, dördüncü. Tamam, ha ýerleşdirýäs bile. Ýok, özüm alýan. Ede şort yok da Fry? kapı var bunun gibi. Söwdaň pesmi? Söwdamyz-a pes däl, Hudaýa şükür. Öýde giyse bolady. Evet. Söwdamyz pes dälmi? Bu bir mi? Ben ben. Magazin adamlar noly. Ana, söwdamyz pes däl akylym. Holodilnik bilen wapşe söwdaň neme dahylly ýeri ýok ezizim. Men ýöne öýde adam bolmansoň holodilnigimiz boş hiç kim ýok bolansoň diýip aýtdym. Azan aýdyp otyr. Diýjek bolýan ýekeçek ony söwda bilen nemesi ýok oň. Hudaýa şükür söwda ana bir adamyň alýan iki doganjygym şu siziňkimi? Şu iki sumka siziňkimi Aýna? Şol Evet evet. iki sumkalap sumkalap zat alýada adamlar ondan. Hudaýa şükür söwdamyz. Hä? Bize renkli alıp kasadan geçemiz yok indi. Bolýa bolýa jan. Kasanın yanına koy kızım. Hawa, söwdamyz bolup dur Hudaýyma şükür. Akgyn ýok bol şeýdip wideoda düşesim gelenok akylym biziň ýerimizi bilmeýänler bar. Kapataş bilen Bagjylar arasynda gatnaýan tramwaý bilen ine tramwaý Serediň Akynjylar duragyna düşmelidir. Akynjylarda düşýäňiz nol 542 317 99 90. Eý çewir görkezeli sen aşak şony görkez. Ýene aýna. Ine. Serediň. Geleňizde üç etažymyz bardyr biziň. Sizi wideo düşürsem zyýanmy? Otaý hiçmi? Üç. Salam, gowumy ýagdaýlaryň? Hoş geliň. Üç etažymyz bardyr, akylym. Geleňizde üçüsine-de aýlanyň. Köp kişi bar-a. Ýöne gapydan girýär, aýlanýar-da. Ne diýýär, ne diýýär, hiç zadyňyz ýok eken diýýär, hiç zat görmän gitdim men diýýär. Nol baş edip görkez. Şonuň üçin geleňizde üç etažam gezişdiriň, akylym. Bizde hemme zadam bar. Indi ýerleşdirip, gowy diýip, sazlap, o zat edip otyrlar. Sonra aldılar ucu kovular. Hawa, köp kişi prosentler gaty kän zat bar. Ýöne gelip aýlanaňzok. Bir, ine bir nolunjy etaž podwal, ýokarda birinji etaž, ýokarda ýene gyzlaryň eşikleri, zady ýaman gowy zatlar bar. Şonuň üçin geleňizde ýaltanmanjyk soraň bolmasa nähili neneň nirde gyzlardan zatlar soraň. Soň altynjy otukum köp zakaz alyp bilmeýär saklan. Gaty görmäň, hepdäň soňy bolansoň her kim izinden çykyp gelýär. Ýöne birinji günden nesip bolsa hemme kişiň telefonlaryna yzyna dönüş ýapar. I love you. Boldumy? Serediň şular ýaly kuhnýa plotensaçyklar bar gowja. Asyl bahasy 250 lira ha. 250 dämi? 250 dämi bahasy? Hawa. Gel ýakyna. Asyl bahasy 250 liradan, ýöne biz skidka goýduk. Bularyň hemmesi skidkada. 180 lira düşýändir. Serediň, kuhnýaňky. Ine, kuhnýaň nemesi, plotentajygy 180 liradan. Özem dowamam gaty kändir, ine. Her hilejek reňkler, görnüşler, ine. Doly, oň içem doly. Oň içinem görkezip goýduň. O tarafynam görkez. Diýjek bolýan birine bar-a, hawa, alty ştuk bar. Alty sanak bar içinde-de. Bir, iki, üç, dört, bäş, ene çykaranym bilen alty. Şeýle gowy suw sorýar, özem arassaja. Gaty gowy zat, şoň üçin gelip alyň. Sekiz wiý, 861 em boldy. Garaz iş nomerlerimize jaň edip bilýäňiz ýa-da gelip bilýäňiz. Şeýden bolarla il ýaly. Bir müşderi geldi şu wagt. Ýetim geldi. Ama çok aşağı inecek. Şöyle çıkıp yesen bolar değil. İyi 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 arkaýny. Şta dikse. Şurada duruversin sen. Ha? Gel alacak. Bolýa bolýa. Men şuny özüm açam. Serediň geçmäň. Şu ýürekli nümäni aç görkezaý diýipsiňiz-dä diýin. Bir aç görkezaý, men özüme daljak şuny. Ene. Bulara ýorgan açdy. Ene. Wuu! Gowy gerek. Nežnice. Nijinje ýürek, ýürekli. Bular ýorgan açdy. Iki sanam ýassyk daşdy bar. Ene. Ýumşajyk, hiç zat bolanok. Şu gün özüm dakyp çykga görkezerin size. Ine. Bu da ýassyk daşy. Buram prostini. Ine. Buram prostini. Ine. Gowy gerek. Yani ullukda iki adamlyk. Bakasam daninim. 940. Näçe? 940 skidka. skidka. Skidkasy bar. 940 gram skidkasy bar. Buram şular ýaly iki taraplaýyn neme bar. 1300 liradan. Ýöne bular ýumşajyk pagtadyr. Arassa pagta. Iki tarafyna da ulanyp bilýän. Bunam Buň ýöne 4 sany goýtýan nemesi ýasykdaş. Çyn ýal neme bolmasa ýa alamaýyn. Toşna bileýin ony. Onuň size habar eder. Biraz adam kän magazinine neme gideýin. Näme nahar barka obeda. Merhaba. Obed. Näme nahar barka soraýyn. Bu gün tuwalama adam kän sebäbi hemme täze ýük geldi, hemem skidka adamlar alýar. Ondan soň Enejan apa. Gowsuzmy? Oturypsyzmy? Hapa bolup galan bärlere. Enejan apa. Bugün näme nahar bar Enejan apa? Sos yapıyorum. Sos yapıyorsun Enejan apa. Birazcık sulu bir şey olsun dediler. Batırtma. Evet. Ha, güzel Enejan apa. Bir de Ene patlıcan, ikra. Hmm. Biz ikra diyoruz bilmiyor musunuz? Ha bir de mi kira diyet? Batırtma ikra aynı şey. Bir türkleri geldi. Oğlan türk. Aç korkaktan kaldır ha. Bence açalım bırak. Açalım mı? Like koyuyorlar. Koymazlar ya. Koymadılar onu. Ayırmalı bolluk. Neyse oğlan türk geldi. O üç tane. Bir, iki, üç. Üç tane. Renk görünüşken. Arkayın gelip bilýäňiz. Ne? Razmerleri Razmerleri bar. small'dan 2x large'a çenli. Her bir razmer bar. Skidkaly berýär. Arkayın geliberin. Ben çıkayım bakalım. Bugün bana biraz işleme produkta zat alıştırayım. Ýükleňem hemme tä gelmänler. Birinji gün, ikinji gün. Birinji gün ile ikinji gününde hemen şey nerde goýdum. Birinji gün geler nesip bolsa ýene näme gelýär diýip sorasaňyz o zat gelýär. Öýe gerek bolan prostin pazarjany gene üýtgeşik üýtgeşik zatlar gelýär. Men produkta zat alıştırayım. Öýde hiç zat ýok. Gaýr. Masgara. Ondan. Şolar ýaly. Köp taňar ýakasyn nirelerden gelýäňiz, zakaz berýäňiz. Telefondan da dogrusyny aýtsak şu wagt zakaz alyp bilemzok sebäbi gaty kän adam bar magazinde şonuň üçin. Eý, guş syçypdyr da ýene. Guş syçypdyr da ýene. Ýa, neme almana geldim şu wagt. Alışveriş etmäne geldim. Bäsi metro. Metro öňem aýdýardym, ýene aýdaýyn. Bilmeýänler üçin aýdýan aý. O zat şu öýe gerek bolýan zatlaň optum ýeri meselem. Hemme zadyň optum ýeri. Meselem market bahadan biraz tapawutly. Yani arzan tarapdan tapawutly da. Gymmat tarapdan da. Şolar ýaly bilmeýänler üçin. Yani Türkiýe Istanbulda 4 sany bar diýip bilýän. Ýalňyş bilýän bolmagym mümkin. Şonuň üçin siz Google'dan gözläp idäp bilersiňiz. Aýdaýyn. He hoca. Sen maňa pladukda al diýdiňmi? Hawa. Al diýdim. Ine menem aldym. Sen. Ine menem aldym indi ýerleşdirmeli. Elim elimi sıkdy-da. Zyýany ýok bence. Ziyan yok. Zyýany ýok bence. Akşam seni gowy ýere ýatdaýyn ne bence. Gidelim mi? Çyndanam. Size de sürpriz olsun. Bet ýere gidelim. Nesip bolsa siz bilenem paýlaşaryn. Sizem birinji gezek görersiňiz o taýsyny. Interesne, interesne. Tüwini ertire goýduk. Wajy bilen tüweleýläp gezeli şähere bu gün. Yok, bu tüwe yetişmeyek. Number number. Oo, lümbiş lümbiş. O, ýerdenem ben şol aýdym çykýar wajy öňümden ýoksa men aýtjak däldim wajy. Oo, number number. Oo, lümbiş lümbiş. Oo, number number. Indi keşfetime düşdi öýdýän. Yanlışları seçtim Doğrum nerede Kaybettim kendimi Dengem nerede Bazen düşer insan Yardım nerede Kalkmam için yerden Sebebim nerede Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim. Geldim wajy seňki. Geldi geldi. Gitdi şu wa. Gel kız. Bay bay dişi. Çykarda wajy geýinen. Yok, yamanı ayladık oğlum da. Çykýakmy wajy? Ha, yok gidelim wajy. Bizden bu kadar yok gidelim. Daşyny ýel wajy. Bu daşyny aýlanmana gideli. Yürü de bacı. Tüweleýläp. Ekeceğimiz. Bacım, bacım, aynen, gül aynen. yüzlü. Aynen, hadi Yürü bacım. bacı. Näçe adam ýazdy da nirä gidýän, nirä häli aýtjak diýdiň diýip. Karaçi, şo düşünirsem düşünmersiňiz belki. O ses diýip hemme ýerde çig köfte bar. O ses hemme ýerde bar. Şoň düýbüne barýas. Oňam o taýda-da çig köfteleriň Ha? Ýok biz çykacağız. Biz çıkacağız. Gezmeye gideceğim izin verirsen. Nereye, nereye diyor İnce? Canım ama ben ona söz verdim ya şu an. Neyse. Anansoň adat. Şoň düýbüne barýas. Gaty gowy çig köfteler bar. Her hili üýtgeşik üýtgeşik. Menem siz üçin paýlaşaryn, gowy görkezer. Bajym bilen şoňa barýas. Ama birazajyk uzagrak Nişantaşynda. Olsun. Olsun. Hiç köçäň çagajyklary pamugyň üstünde uruşýarlar. Ene, pamuk. Wajy. Wajy bilen bu gün köp ýerlere gaýlan. Aslynda bir ýere gidip çykdyk, ýöne köp ýerlere gaýlanak. Şoň üçin ertir hemmesini gowy edip paýlaşyp vlog etdik. Vlogam görüp çıkıyor çıkan tek Da. Ertir nesip bolsa paýlaşaryn. Size iyi geceler, bize de bizem häzir gaýdýar. Ýöne ýaltandym ha şu gün edip, ertir ýerden paýlaşaryn. Ýaltanma tamam. Ýaltan, ýa ýaltansam ha ertir eder, ýaltanmasam şu gün taýýarlar.